Täze sahypaň täze sözleri Şeýle ýagty onuň gözleri Ine men bu gün taýyn saýladym Döredensiň ýüregimde ýar söýgüni Geldiňde ömür goşduň meň bu ömrüme Özümi jennetde ýaly duýýan göwnüme Meňzeýä bu söýgi tükeniksiz esere Gal ýanymda hiç gitmesene Geldiňde ömür goşduň meň bu ömrüme Özümi jennetde ýaly duýýan göwnüme Meňzeýä bu söýgi tükeniksiz esere Gal ýanymda hiç gitmesene. Ýaşlar bagtly bolsun toý diýseň gyzýa gaýnaýa. Ýaşlar bagtly boluň. Jemşitjan söýgülijiň bilen bagtly bol. Jemşitjan bagtly bol brat. Öýleme gül ýaly aýdyberelim. Gowy däl gül ýaly. Hadi gutly bolsun Jemşitjan bagtly bol. Toýda dowam edýär. Gaýnaýar, gaýnaýar. Together. Aleýkum bizi Pena wideo studiýasynyň wideo ýazgylarynda tomaşa edip başlan eziz tomaşaçylar. Ine bilşimiz ýaly şu gün, ýagny 2021-nji ýylyň 4-nji awgust güni Köneürgenç şäherimiziň gözelligine gözellik goşýan Gürgenç toý mekany öz gapylaryny Isaýewleriň şatlygyna şatlanjak hormatly myhmanlar üçin giňden açdy. Ine bu gün merhum Sabyr agamyzyň häzirki wagtda hem ata hem ene ornunda döwletli maşgala baş bolýan Nabat gelnejemiziň, Nabat mugallymyň döwletli, döwranly ojagynda maşgalanyň söwer ogly Jemşitjan özüniň saýlap seçen gelinligi Enemjan bilen bagt toýlaryny, durmuş toýlaryny toýlaýarlar bu gün. Indi şu gün dabara gatnaşýan her bir ynsanyň, her bir myhmanyň dilinde we ýüreginde şu günki dabaraň sebäpkärleriniň adyna, Jemşit bilen Enemjanyň adyna, toý eýeleriniň ähli Isaýewleriň adyna iň gowy arzuwlar gaýnap joşýar. Bizem näme başardygymyzdan Pena studiýaň Wideo operatorlarynyň ýardamynda kömeginde şol ajaýyp arzuwlaryň hemmesini ýazga geçireris. Jemşit bilen Enemjanyň bagt toýunyň wideo ýazgysyna bilelikde tomaşa edeliň. Ine Aşgabat şäherinden agasy Ýolaman aga Ýolaman hajy özüniň ýürek arzuwlaryny goşgy setirlerine geçirip ýörite Jemşidiň bagt toýuna ýollapdyr. Ine häzir şol ajaýyp setirleri size okap berýän. Inimiz Jemşitjanyň durmuş toýuna bagyşlanyp düzülen goşgy. 360-da mekan tutan, ýigit bolup orta çykan, kynçylyklary ýeňip geçen inim durmuş toýuň gutly bolsun. Ýewropada ylym aldyň, hünäriňe eýe bolduň, alym bolmak nesip etsin inim durmuş toýuň gutly bolsun. Gamgyn bolma, ýeke dälsiň, mertebäňi beýik tutkul. Ataň yzyny dowam etgil inim durmuş toýuň gutly bolsun. Guwanjymyň çägi ýok, toý habaryny eşdenme, Zyba jigim ýetip barar, inim durmuş toýuň gutly bolsun. Saýlan gyzyň peri bolsun, uzak ömür sürmek nesip etsin, at-abraý size bolsun inim Jemşit durmuş toýuň gutly bolsun. Hajy agaň Ýolaman goşgy düzdi şanyňa duşmaklyk nesip etgeý inim durmuş toýuň gutly bolsun. Aşgabat 29 iýul 2021 ýyl Hormat bilen ýagşy arzuwlar diläp agam Ýolaman Hajy. Ene bärde-de bir setir bar eken. Ýazmak kyn boldy, kabul edersiň inim diýýär. Maňa-da okamak kyn boldy Jemşit kabul edersiň. Nädip seni altyn aýyň ýalkymyndan gözleýän Joşup derýa şelpe kakýar Tolkunyndan böleýän Joşup derýa şelpe kakýar Tolkunyndan böleýän. Güller ekdim, gunça açdy, Sen ýumana gelmediň. Baglarymda imiş bişdim, Sen ýumana gelmediň. Baglarymda imiş bişdim, Sen ýumana gelmediň. Nädip seni altyn aýyň ýalkymyndan böleýin? Nädip seni altyn aýyň ýalkymyndan böleýin? Joşup gelýän şelpe kakýar Tolkunyndan öleýin Joşup gelýän şelpe kakýar Tolkunyndan öleýin. ýakdyň amaýam Meni ýakdyň amaýam Meni ýakdyň amaýam. Men saňa gyz boldum aşyk boldum diwanam Söýmeseň-de söýdüm aý gyz söýdüm aý öle Toýda görüp boldum aşyk boldum diwana Söýmeseň-de söýdüm aý gyz söýdüm aý öle Toýda görüp boldum aşyk boldum diwana Söýmeseň-de söýdüm aý gyz söýdüm aý öle. Uzyn gara saçyň läläm ýetip dur dyza. Seniň görküň bezeg berýär aýal ýüzüm. Toýda görüp boldum aşyk, boldum diwana. Söýmeseň-de söýdüm aý gyz, söýdüm aý öýlüm. Toýda görüp boldum aşyk, boldum diwana. Söýmeseň-de söýdüm aý gyz, söýdüm aý öýlüm. Toýda görüp boldum aşyk, boldum diwana. Söýmeseň-de söýdüm aý gyz, söýdüm aý öle. Toýda görüp boldum aşyk, boldum diwana. Söýmeseň-de söýdüm aý gyz, söýdüm aý öle. Söýmeseň-de söýdüm aý gyz, söýdüm aý öle. Biz ýüzbe-ýüz gürleşeli gel hemme zady Gel ýüzbe-ýüz aýdaly dymman dogry zady. Seni gowy görsemem sen meň bolşumdan närazy Peýdasy ýokmy, peýdasy ýok Biz ýüzbe-ýüz gürleşeli gel hemme zady Gel ýüzbe-ýüz aýdaly dymman dogry zady Seni gowy görsemem sen meň bolşumdan närazy Peýdasy ýokmy, peýdasy ýok Iň süýji duşmanym sen Ýigrensemem söýerin men Diýediň sen illeri diňlemeli Hijem biz aýrylmaly Bolşuň ýadadym ýaly Sen soň üýtgediňmi Ýa men öň bilmedimmi Ýa sen aldandyňmy Biz ýüzbe-ýüz gürleşeli gel hemme zady Gel ýüzbe-ýüz aýdaly dymman dogry zady Seni gowy görsemem sen meň bolşumdan närazy Peýdasy ýokmy peýdasy ýok Biz ýüzbe-ýüz gürleşeli gel hemme zady Gel ýüzbe-ýüz aýdaly dymman dogry zady Seni gowy görsemem sen meň bolşumdan närazy Peýdasy ýokmy, peýdasy ýok. Syganok, seň sözleň ýüregime syganok. Diýeňok, bar zady ýüzüme diýeňok. Syganok, seň sözleň ýüregime syganok. Diýeňok, bar zady ýüzüme diýeňok. Biz ýüzbe-ýüz gürleşeli gel hemme zady Gel ýüzbe-ýüz aýdaly dymman dogry zady Seni gowy görsemem sen meň bolşumdan närazy Peýdasy ýokmy, peýdasy ýok Biz ýüzbe-ýüz gürleşeli gel hemme zady Gel ýüzbe-ýüz aýdaly dymman dogry zady Seni gowy görsemem sen meň bolşumdan närazy Peýdasy ýokmy, peýdasy ýok. Asmanda ak guşlar ganat kakanda Säher daňlar söýgi bolup atanda Seniň tämiz yşkyň dolýar ýürege Seni görýän bu owadan jahanda Ýazlar sen diýip güllär, sazlar sen diýip saýrar Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýrar Ýazlar sen diýip güllär, sazlar sen diýip saýrar Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýrar. Öwsen ýeller gaýtalaýar adyňy Sen kalbymyň soňlanmajak aýdymy Bagt guşy göterlip al asmana Üstümize ganatlaryny ýaýdymy Ýazlar sen diýip güller, sazlar sen diýip saýrar Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýrar. sen diýip güller, sazlar sen diýip saýrar, Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýrar. Ýazlar sen diýip güllär, sazlar sen diýip saýrar, Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýrar. Ýazlar sen diýip güllär, sazlar sen diýip saýrar, Ýylgyrsaň dünýäme Bagtyň nury ýaýra. Ýazlar sen diýip gülle, sazlar sen diýip saýra. Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýra. Ýazlar sen diýip gülle, sazlar sen diýip saýra. Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýra. Ýylgyrsaň dünýäme bagtyň nury ýaýra. Seň bilen arzuwlarym Ýüregimde duýgularym Baglady seni maňa Bu söýgi, bu duýgy Men seni söýýän Her ýerde diýýän Gözleriňe seredip Öz bagtymy görýän Men seni söýýän Her ýerde diýýän Gözleriňe seredip Öz bagtymy görýän. Знай с тобой мои мечты И в душе чувства мои Лишь к тебе хочу я вновь Это любовь, это любовь Я тебя люблю, я к тебе приду Крепко обниму, счастье мое найду Я тебя люблю, я к тебе приду Нежно обниму, счастье мое найду Men seni söýýän, her ýerde diýýän, Gözleriňe seredip, öz bagtymy görýän. Men seni söýýän, her ýerde diýýän, Gözleriňe seredip, öz bagtymy görýän. Я тебя люблю, я к тебе приду, Крепко обниму, счастье мое найду. Я тебя люблю, я к тебе приду, Нежно обниму, счастье мое найду. Arkadag paýhasyndan Diýarymyz gül açýar. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe baýramlarymyz baýrama, toýlar toýa ulaşýar Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe. Essalawmaleýkim mähriban adamlar, hormatly myhmanlar, ýaşuly, ýaş kiçiler ähliňizi owadan günde, toýly günde Gürgenç toý mekanynda hoş gördük. Mähriban adamlar ine bilşimiz ýaly türkmen dilimizde bir toý diýlen üç harpdan ybarat gysgajyk çaklaňja bir söz bar. Ýöne şu gysgajyk sözde-de ummasyz arzuwlar, ummasyz Dilegler jemlenen ine bu sözde atalarymyzyň ýyllar boýy çeken zähmetiniň miwesi bar, bu sözde enelerimiziň ömürleri barabar arzuwy, umydy bar. Ine, hut şoň üçinem milletimiziň toýa bolan garaýşy, toýa goýýan sarpasy üýtgeşik. Elbetde, ynsan ömri toýlaryň onlarçasyna beslenýär. Ýöne, şeýle-de bolsa, olaryň içinde iň köp arzylanýany, birek-birege iň köp arzuwlanýany, elbetde, bagt toýy, durmuş toýy hasaplanýar. Ine, bizem şu gün, ýagny 2021-nji ýylyň dördünji awgust senesinde Isaýewleriň döwletli ojagynda merhum Sabyrbaý agamyzyň, häzirki wagtda hem ata, hem ene ornunda döwletli maşgala baş bolýan Nabat gelnejemiziň, asly hem nesli halal döwletli döwranly ojagynda döwrümiziň bir-birine mynasyp ýaşlarynyň Jemşit bilen Enemjanyň bagt toýy mynasybetli birek-birek bilen didarlaşýas. Elbetde, munuň özem bize ykbalyň eçilen ýene-de bir taýsyz sowgadynyň, ýagny ýene-de bir günümizi toý bilen geçirmek bagtynyň miýesser edildiginiň subutnamasydyr. Mähriban adamlar, siziň hemmäňize toý eýeleriniň, Isaýewleriň adyndan ýene bir ýola hoş gelipsiňiz diýýäs. Ähliňizi hoş gördük. Işdäleriňiz açyk bolsun, iýen-içenleriňiz noş bolsun. Indi dabaramyzyň sebäpkärleriniň bu gün özleriniň iň ýürege ýakyn, mähriban ynsanlarynyň gurşawynda bagt toýlaryny toýlaýan Jemşit bilen Enemjanyň biziň aramyza gelip ýetmegine ýene-de az-kem wagt bar. Şonuň üçin hem siziň ähliňiziň ünsüňizi ýene-de bu gün siziň hyzmatyňyzda bolýan meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýewiň ýerine ýetirjek owadan aýdym-sazlaryna çekmek isleýäs. Owadan aýdymlar diňe siz mähribanlar üçin ýaňlanýar. Diňläň, dynç alyň, lezzet alyň, işdäleriňiz hem şähdiňiz açyk bolsun! Gel duşaly miwe, Diwana men sensiz, Gel söýşeli miwe, Perwana men sensiz, Gel duşaly miwe, Diwana men sensiz, Gel söýşeli miwe, Perwana men sensiz. Eý perizat, perizat, gülüp bakdyň miwem. Göwherim sen baharym, intizarym miwem. Eý perizat, perizat, gülüp bakdyň miwem. Göwherim sen baharym, intizarym miwem. Gel duşaly miwe, Diwana men sensiz Gel söýşeli miwe, Perwana men sen Gel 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 Diwana men sensiz Gel duşaly miwe, Perwana men sensiz. Sen sen gülüm Aýym desem, sen-sen çeşmem, çaýym desem, sen-sen günüm, aýym desem, ynanma, ynanma, bu gün ýana o ýanyma, gelmedi ýarymdan uma, bu gün ýanyň o ýanyma. Gelmedi ýarymdan uma Ýanyna aldanyma. Ýalanyna aldanyp Ynanma, ynanma Ýalanyna aldanyp Ynanma, ynanma. Bir ganatsız kuşa döndüm Niye gelmedi Wagtsyz gelen kışa döndüm Niye gelmedi Susup susup daşa döndüm Niye gelmedi gelmedin Bu haneye yoksa lazım Elden çekip çekip aldım Gel Nede çok uzun kalmışam men sensiz Nece sarılıp solmuşam sevgilim Nece sarılıp solmuşam men sensiz Nece sarılıp solmuşam sevgilim Mugallym toýlar gutly bolsun. Janyň sag bolsun. Agtyk söýüp oturyň. Geňeki ýyllarda ogul toýuňyza, gyz toýuňyza geleli agtyk bolupdyr diýip. Janyň sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Bir ganatsyz kuşa döndüm, niye dönmedin? Wagtsyz gelen kışa döndüm, niye gelmedin? Susup susup daşa döndüm, niye gelmedin, gelmedin? Bu haneye yoksa lazım, elden çekip çekip sazım gel. Nece yokusuz kalmışam men sensiz Nece sarılıp solmuşam sevgilim Nece sarılıp solmuşam men sensiz Nece sarılıp solmuşam sevgilim Ah. Bir kanatsız kuşa döndüm Niye gelmedin? Susup susup taşa döndüm Niye gelmedin? Bir kanatsız kuşa döndüm Niye gelmedin? Varsız gelen kışa döndüm Niye gelmedin? Hemmämiziň uzak garaşan arzyly pursatlarymyz, dabaramyzyň sebäpkärleri Jemşit bilen Enemjan toýhanamyzyň işiginde ine häzir ýaňlanjak owadan aýdymlaryň, sazlaryň astynda hemmämiz ör turup, el çarpmalar bilen toýumyzyň sebäpkärlerini bir-birine mynasyp, bagtly, bagtyýar ýaşlarymyzy öz aramyza garşy alýas. Hany mähribanlar hemmämiziň alnymyza ýagşy şeýle toýlar her birimize, her birimiziň ogul-gyzymyza nesip etsin, miýesser etsin. Ör turup ýaşlary garşy alýas. Jemşit bilen Enemjan ine biziň aramyzda. Wepa Geldiýew Wego dabaraň şanyna owadan aýdymy ýerine ýetirýär. Ähli myhmanlaryň şatlygyna, şowhunyna besläp, ýaşlary garşy alýas. Toýlar dowamly bolsun! Gözleriňde gördüm bagtymy Sen ömrümiň sönmez ýyldyzy Asmandan saýladym men seni Nurly görküňi Güller düşäýen ýoluňa Öwrüldiň sowulmaz ýazyma Goşul gel ýüregimiň sazyna Gel ýüregimiň sazyna Beze ömrümi Ýüregim sen ganatym mende Ýüregim meň agatym sende Ýüregim seň adyň her demde Her demde Ýüregim sen ganatym mende Ýüregim meň agatym sende Ýüregim seň adyň her demde Yeah her demde. Ýaşlar bagtly boluň! Adyň her demde. Adyň her demde. Bagtym üçin söýdüm men seni Sen ömrümiň süýji melhemi Dünýä injek çagalarmyň Sensiň ejesi Güller düşäýen ýoluňa Öwrüldiň sowulmaz ýazyma Goşul gel ýüregimiň sazyna Gel ýüregimiň sazyna Beze ömrümi Ýüregim sen ganatym mende Ýüregim meň agatym sende Ýüregim seň adyň her demde Her demde Ýüregim sen ganatym mende Ýüregim meň agatym sende Ýüregim seň adyň her demde Yeah her demde. Söýgüden özgerýä dünýäniň keşbi, Söýgüden möwç alýa juwanlaň yşky. Owadan dünýämiz aýdymdyr goşgy Göwünler göwünden suw içýä bu gün. Beslenýä şöhrata bu ata mekan Owadan dünýämiz aýdymdyr mukam. Bu dünýäde bizden bagtly barmykan Diýip bagtly ýaşlar toý tutýa bu gün. Ine mähriban adamlar, eziz myhmanlar ýaňam belleýşimiz ýaly bu gün Isaýewleriň, Sabyrbaý agamyzyň, Nabat gelnejemiziň asly hem nesli halal, döwletli döwranly ojagynda ine maşgalanyň söwer ogly Jemşit jan özüniň saýlap seçen gelinligi Enemjan bilen bagt toýlaryny, durmuş toýlaryny toýlaýarlar. Indi mähriban adamlar, ilki bilen toýumyzyň ilkinji minutlarynda ilimizdäki asylly däbe eýerip, ine ýagny şeýle bagtly günde, şeýle arzuwlaryň wysal bolýan pursadynda aramyzda ýok mähribanlaryny ýat etmek edähedine eýerip, Jemşidiň mähriban kyblasynyň. Sabyrbaý agamyzyň ruhuny hormatlap, siziň ähliňiziň ör turmaklygyňyzy haýyş edýäs. Kyn günümde aglap arzym aýtjagym. Mähribanym sen düşýärsiň ýadyma. Ömür boýy wesýetleriň tutjagym. Mähribanym sen düşýärsiň ýadyma. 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 Minnetdar köp köp sag boluň. Jemşit janyň mähriban kyblasynyň Saparbaý agamyzyň ruhuny hormatlap, ör turan baş egen myhmanlar bagtly boluň. Ine indem bu gün dabaramyzyň dowamynda toýumyzyň sebäpkärleriniň adyna bu gün toý eýeleriniň ähli Isaýewleriň adyna aýdyljak arzuwlaryň ilkinjisini beýan edip dabaramyzy açyk diýip yglan etmeklik üçin her bir haýyrly işi ýaşulularyň ak patasy bilen başlamagy makul bilýän türkmenimiziň asyly däbine eýerip Jemşidiň hormatly agasy Muhammetnazar agany uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Hormatly agamyz geliň toýumyzyň ilkinji gutlag sözleri, açylyş sözleri sizden arzuwlaryňyz bilen dabaramyzy başlap berseňiz. Muhammetnazar aga geliň. Hormatly ýaşulymyz, hormatly agamyz Muhammetnazar aga dabaraň ilkinji gutlag sözlerini beýan etmekligiňizi haýyş edip dabaramyzy mikrofonyna çagyrýas. Muhammetnazar aga garaşýar uly hormat bilen, dabaraň ilkinji gutlag sözlerini beýan etmeklik üçin. Agasy Mekanam çagyrýar şu pursatda. Mekan agasy, Muhammetnazar agasy, geliň, hormatly agalar, bir arzuwlar bilen dabarany başlap berseňiz. Essalawmaleýkim hormatly adamlar. Ine şu gün 361-iň gudratly mekanyň Köneürgençde bir şatlykly dabaraly gün. Inimiz Jemşit enemjan bilen öz ykbalyny baglaýar. Şonuň üçin men bu ýaşlara ilki bilen jan saglyk, agzybirlik, Hemişe birek-birege wepaly, mähirli bolmagy dileg etýän. Önüp-ösüp, köpelip, hemişe gowy günleriňize gatnaşmak nesip etdirsin. Toýlar toýa ulaşsyn, görjegiňiz gowy bolsun. Toýlar açyk, hormatly adamlar, toý dabaralaryny Bile şatlykly günüňizi paýlaşýanyňyza hemmäňize minnetdarçylyk bildirýän. Toý saçagy açyk, bagşylar gaýrat edip hemişe toýdan bolsun. Dynç alyň. Salam gadyrly myhmanlar. Jemşit jigim bagtly bol, uzak ýaş, agzybir maşgalada başyňyz dik bolsun, hemişe toý bolup dursun. Hormatly myhmanlar, dynç alyň. Sag boluň geleniňiz üçin. Minnetdar sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Minnetdar arzuwlar hasyl bolsun. Indi toýa gatnaşýan ähli myhmanlaryň adyndan Jemşit jandan öz söwer ýarynyň mübärek ýüzüni açmaklygynam haýyş edeliň. Hany hemmämize bir el çarpyp goldaýas mähriban adamlar. Jemşit bolsa gelniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetirýär. Ine indem ýörite ýaşlarymyzyň ak bagtynyň şanyna ýaňlanjak bir owadan söýgi aýdymy bilen dabaramyzy dowam edýäs. Ine şol aýdymyň astynda-da Jemşit bilen Enemjana ýörite söýgi tansyna, wals tansyna çagyrýas. Jemşit janyň ähli dostlaryny, dogan-garyndaşlaryny, Klasdaş deň-duşlaryny bolsa ýaşlara golaýrak çagyryp, owadan ýaşlary goldamaklaryny haýyşt edýäs. Elbetde ýaşlaryň şanyna ýaňlanjak owadan aýdymam biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýew, Wego, ýerine ýetirýär. Owadan ýaşlarymyz söýgi tansy bilen dabaramyzy dowam edýärler. seni söýmäne, Seň bilen bagyp gurmaga, Elmydam bile bolmaga söz berýän. Söz berýän seni söýmäge, Seň bilen bagyp gurmaga, Elmydam bile bolmaga söz berýän. Mährinden ganaly birek-biregiň, Bir-biregiň sözlerinden ganaly. Ykbal bize näçe ýaş beren bolsa, Şonça mahal bir dünýäde galaly. Bir maksatda, bir ykbalda galaly. Gözde müýn bolmasyn, köňlümizde kir. Öýümiz, ojagymyz aýry bolmasyn, Ýolumyz bir bolsun, ýüregimiz bir. Älem nuruny seçýär Zer ýyldyzlar üstünden gaçýar Gözler gözlerime bakýar Gözler gözler arzuwlar seçýär Söz berýän seni söýmäne Seň bilen bagyt gurmaga Elmydam bile bolmaga Söz berýän Söz berýän seni söýmäge Seň bilen bagyt gurmaga Elmydam bile bolmaga Söz berýän Lay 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 Oh oh Söz berýän seni söýmäge Seň bilen bagyt gurmaga Elmydam bile bolmaga Söz berýän Söz berýän seni söýmäge Seň bilen bagyt gurmaga Elmydam bile bolmaga Söz berýän Söz berýän seni söýmäge Seň bilen bagyt gurmaga Elmydam bile bolmaga söz berýän. Bravo el çarpýas el çarpýas. Ine owadan günde owadan pursatlarda ediljek Jemşit janyň ýürek owazy bolup ýaňlanýan owadan aýdym biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýew tarapyndan ýerine ýetirildi. Ine indi biz toýumyzyň sebäpkärlerine özleriniň mynasyp orunlaryna geçip, ornaşykly oturmaga-da toýa gatnaşýan ähli hormatly myhmanlaryň adyndan rugsat berýäris. Oturyň, ornaşyň ýaşlar! Mähriban adamlar, toý saçagyna bezeg berýän naz-u-nygmatlardan iýip-içip oturyň, işdäleriňiz açyk bolsun! Dabaramyzy arzuwlara besläp dowam edýäris. Gyzjagaçlar bolsun! Ekiz-ekizden. Ogullarynyň her birisi ner bolsun. Bu dünýäde armanyň nä köpelseň esasy zat agyzlar bir bolsun. Bulaň bary bolar gider kem-kemden. Ir entekler bu barada oýlanmak. Ilkinji tost çyn söýginiň saglygyna ýaşasyn dünýäde söýüp öýlenmek. Ine bu gün söýüp hem-de söýlüp özleriniň ömür ýollaryny, ykbal ýodalaryny birek-birege baglaýan Jemşit enemjan size uzak hem bagtly durmuş arzuw edýäs. Hemişe şu günki ýaly biri-biriňize mynasyp bolup, biri-biriňize gerek bolup ýaşaň. Diňe dostlara arzuwlanýan bagtyň eýeleri boluň. Biri-biriňize wepaly boluň, biri-biriňize şypaly boluň. Aýlar, ýyllar geçse-de hiç haçan garramaýan nikaly boluň. Indem toýumyzy ýene-de gowy arzuwlar bilen dowam edýäs. Ýaşlaryň nika şaýatlaryny uly hormat bilen dabaramyzyň mikrofonyna çagyrýas. Indi Jemşidiň wepa dosty Enemjan gelniňem läle boýdaşy ajaýyp arzuwlaryňyzy, dilegleriňizi dabaramyzyň sebäpkärleriniň adyna beýan etmekligiňizi haýyşt edýäs. Geliň baş üstüne. Wepa, Läle, arzuwlar sizden. Jemşit enemjan bagtly bol. Jemşit dostum bagtly bol bagtly ýaşa. Minnetdar sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun siziňem işleriňizde üstünlik maşgalaňyzada agzybirlik arzuwlaýas. Indi dabaramyzy ýenede ajaýyp arzuwlaryň birnäçesi bilen dowam etmek üçin Jemşitjanyň dabara gatnaşýan ejekelerini gelnejelerini has takygy Aşgabat şäherinden dabaramyza gatnaşýan mähribanlaryny gelnejelerini ejekelerini uly hormat bilen dabaramyzy mikrofonyna çagyrýas. Ine şol arzuwly mähribanlarynyň Mermer paýtagtymyz Aşgabadyň salamy bilen toýumyza gatnaşýan hormatly myhmanlarymyzyň arzuwlaryny, dileglerini ýaşlaryň adyna beýan etmeklerini uly hormat bilen haýyş edýäris. Aşgabatdan dabaramyza gatnaşýan arzuwly mähribanlary, ejekeler, gelnejeler toý gutlaýarlar. Geliň, toýly günde hoş gördük, baş üstüne. Gadyrly myhmanlar, eziz garyndaşlar, ynha şu gün Sabyrbaý doganymyzyň öýünde uly toý. Ýaşlaryň başy dik bolsun, jany sag bolsun, özlerinden köpelsin, önüp-ösüp, indiki ýyl şu günler agtyk toýuna geleli. Bu näme durmuşda her hili ýagdaý bor. Toýuňyz toýa ulaşsyn. Hawa. Başga zat diýjek ýaly. Neme Nabat gelin Jemşit jigim toýlaryňyz gutly bolsun goşulanyň bilen goşa garra özüňizden köpeliň önüň ösüň hawa düýbüňiz bir bolup şahaňyz müň bolsun Gelen gelniňem gadamy ýaraşsyn, özleriňizden köpeliň. Allajan döwletli gelin bolsun, döwleti aýagyna çolaşyp gelen gelin bolsun. Indiki ýyl şu günler ogul toýlaryňa nesip bolsa gelip oturaýyn. Hawa, bagtly boluň. Ilki bilenä hemmäňize salam. Janyňyz sag bolsun hemmäňiziňem. Saglyk bolsun. Nabat gelin toýuň gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, özlerinden köpelsin. Indiki ýyl şu günlere çaga toýlaryňyza geleli. Salam älik gadyrly myhmanlar. Toýlaryňyz toýa ulaşsyn. Jemşit ýegen, enemjan gelinimiz, toýlaryňyz gutly bolsun. Hemişe toý dik geleli. Jigim bagtly bol. Minnetdarlyk bildirýäs sag boluň arzuwlaryňyz hasyl bolsun siziňem işleriňizde üstünlik maşgalaňyza agzybirlik arzuwlaýas. Ine indi eziz adamlar siziň ähliňiziň ünsüňizi toýhanamyzyň monitorlaryna çekmek isleýäs ine häzir Monitorlarda ýörite bu gün dabara hyzmatynda bolýan meşhur Pena wideo studiýasy tarapyndan taýýarlanan owadan wideo şekiller goýberilýär. Syn edýäs, tomaşa edýäs. Ýaşlarymyzyň söýgi taryhy, iňlisçeläp aýtsak love story bolýar. Owadan ýaşlaryň Bagtly pursatlaryndan taýýarlanan wideo şekiller siziň dykgatyňyza ýetirilýär. Pena wideo studiýasy hödürleýär. El çarpmak hökman diýip bilýänler el çarpýarlar. Malatsy. Ine indem dabaramyzy joşgunly aýdymlara, sazlara besläp dowam edýäs. Ýaňlanjak tans aýdym-sazlaryň astynda ähli Isaýewleri, Jemşit janyň ähli dogan-garyndaşlaryny, ähli dostlaryny, döwletli maşgalaň agzybir goňşularyny tans meýdançamyza çagyrýas. Ine bu gün özüniň täzeliklere baý repertuaryndan orun alan joşgunly aýdym-sazlar bilen Siziň hyzmatyňyzda bolýan biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Geldiýew dabarany diňe siziň göwnüňizden turjak aýdymlara, sazlara besläp dowam edýär. Onda näme aýdym-sazlara bizden, tans etmek, şatlanmagam sizden. Biz.